Assalamu alaykum mähriban illeşler. Biziň bugünkü temamyz adamzadyň guran iň beýik döwletleriniň biri Rim imperiýasy barada boljak. Halipalar hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hoş gördük. Hoş gördük. Halipaların ýaňy Omar Hayyam goşgysyny okudum da şu dünýä bir adamzatsy, bir manysyz bir ýer ýalyk da buňam ösüşündäki iň näme diýeli ösüşün adamzadyň ösüşüne iň kömek eden döwletleriň biri Rim imperiýasy. Rim imperiýasynyň guruluşy barada başlaýlyň onu nädip gurulypdyr? Rim imperiýasynyň guruluşy dällem şoň döreýi barada Roýa tabilýän. Şu guruluşu bolup gitdi adam şol. Aýn imperiýa soňundan uruldy da diýip men ýalňyşymdy da çok bolýar. Hawa şoň döreýi barada Roýa şu wagt Italiýanyň Rim diýen şäherini asla Rim del öňkadan bilemdik. Asl Rim bolan soň goýuly. Romulus we Remus diýip iki tane ikiz varmış. Onun enatalary ýogalýawaly. İki tane ikiz ýanyň 4 mi olar? Yok, bir tane ikiz var, bir juýut ikiz var ekeni. Onun şolaň enatasy ýogalýawaly. Bulary bir tane nähilise minne ganjyk diýsem bir hilan o da aýal möjek. Urkoçy möjek alýa, şolar emdirýär we şo möjekleň arasyny ulalýar. Onun ýanky Romulus bilen Remusyň arasynda da uruş bolýar. Romulus Remusy ýeňip şu täze döwlet durýar, şoňa mady Rim imperiýasy. Döreýi barada Roýatçy. Bu Roýaty has içkin okujak bolsaňyz, Rim barada has içkin öwrenjek bolsaňyz, kitap maslahat berin. 5-nji klasyň Gadim dünýä taryhy. Şu kitabyň 196-njy sahypasyna gidip Rimiň döreýi barada, Rim barada has içkin zatlar öwrenip bilersiňiz. Bir sahypada belli da. 196-da başlaýan roldyňa. Hawa ol neme? Tutuş bir bölüm içinde. Düşün. Tutuş bir chapter. Yo, şu gadim dünýä taryhyny adamlar maymundan başlaýar şonu ýa bir nemesi bardymy? Hawa garaşy gadim dünýä taryhynyň 4-nji klaslar üçin çykarlan versiýasyna ilk opşyny ol bul adam maymundan ýaly zatlaram ba. Mene taryhy şu taýdan öwrendim. Şu 5-nji klasyň kitabyna da Rim mady. Şu kitap okap, men kitap okamany memem jemledim da. Şoň üçin ýadym ýaman gowy. Üstüne kan dat ýazdyrylmady üçin. Ine Rim barada dowam edelim. Dowam edelim. Ataşarypa. Men Rim barada edil kitapken özüm okamamsoň bir asıl şu temany guruluşy bilemsoň ýadyma düşen iki zat bir Roma futbol komanda. Ondan biram ötegelek nemesi var, adyny bilemokda gladiatorlaryň uruşýan zady bar, näme şoň ady? Stadion. Yok. Ha, düşündüm. Kalezyum. Kalezyum. Kalezyum ha. Ana şon ýadyma düşdi ondan. Ýani internetden görüşdirdim onlara. Rim diýen imperiýa bolmadyk bolsa, biz şu wapşa ýyza boljak eni o gat köp çodur tapylan ekenna. Şu adam neme diýär? Şu tuvalet adam şolar tapan bir zat diýen bolmasa şu adam sirkiniň arasyna girip goýbermen olar zat diýerler. Ha, o ýana şuýt köşkli wa tuvaletiň, o tuwaletde klas olup oturulýar ekeni. Klas. Wi onna biziň şol orta mektepde ulanylýan tuwaletler bar. Şu açykda, şu Rimden nemedilenmi ka? Alham alıp edil gurulanmy ka? Mümkün bolup biler. Ýani şu klas olup tuwaletde şu wagt oturaňyzda bilemek, nemede TikTok görlýär, albul diýilýär, öň wagtynda maslahat edilýär ekeni. Şöýde Rim imperiýasy has güýçlenýär. Sebäbi tuwaletde oturan wagt adamyň beýniniň iň dur işleýän wagty. Şonda da maslahatlaşyp oturýar ekenler da garas. Ýöne olar şo peşewden salgydam alypdyr awatynda. Peşewden salgydylan ýekiji ýurt Rim bolupdyr. Ona elep golýansyň. O peşewden salgydalanlygy barada eşitmedim, akşalyp on aýdyp bersen. Peşewden näil salgydalypdyrlar? Aslında olar şo Rim başta şäher döwleti bolanna, şäher döwleti bolansoň, şu şäher sistema gersen geçensoň o wata näme birik täret etmäň niwe ýazba bolanok. Znak bilen öwretjek bolsaň emme znak öwretip çykmaly.
Ondan eş salgatdan düşünýär diýip köçe peşegini köçe nemedellere gönü salgat goýupdyrlar şeýdip agarymyzny bir klasa dizemläp şeýdip peşegine ýalar diýipdir da. Yani tuvaletler töleýli jek golýanda sen salgyt diýen zadyň şo bolýarmy? O da şu şahar döwletine geçenden mecbur şo neme gelen. Onna da men Ýewropaň ul şäherlerine şu köçe çyksaň şoň ýygy gelip dur diýär o. Onna demek salgydy töläp bilýärler da arkaýyn. Pulun öğrensen näme ol islanýaryň adam. Yo o doğru zat diýerler. Şol peşew diye satýan ekenler alıp ýynaplar. Näme satýarlar? Ne şol derman niýetine ulanýan olaýmasa? Diýişiň agar diýär diýip satýan ekenler mene şonu ýadyma düşýär. Remnisi. Akşaly panema barada maglumat barmy şol salgytlar barada? Mesela ulu meýdan plan, kiçi meýdan olňalyk zat barmy? O wata ýam pul oýlap tapylmadyk bolýan, altyn zatym ýok, halk tagam bergili gara nemerak bolan, puhararak bolan. Ýöne Rimiň watynda bular ýol orman oýlap tapypdyr bolýan, hemmeri ýol beripdirler. Şoň üçin söz bardyr. Ähli ýollar Rime çykýar diýip. Salgydyňa ýol berip tölýän. Ular ne diýemin, geç şöyle 2 metr daş taşa. Bilýänmi şolar ýalar peýdaly şahal. Onno şol nemede onno ataň waka at gazandymy ýa ýol gazandymy? Ya atyň waka ýol gazandy. Onu emmekşiň aty wa bolýar da o döwür ýol kan orda. Autoban wa o näçe gatydy bermeler Rimde. Mene şu Rimnise ham şu sezaryň ýagdaýyna gynanmakdan ýa soňuny kendiňden bilmedim 5-nji klas wagty. Sezar näme bolupdyr? Teman gatwo ýerek getirdiň da sezar barada da gurulşaýlyň. Meselem her toýa baramda men ýen şo salady. Şo salatda et bolýarmy ýa bolanok maslynna? Şu gowurlan bolýar, gowurlan et bolýardam şoýarda. Şon sulu ta şonu midim mene. Ýol aslynda bolanok etýän ýöne. Et bolmaly etýän. Aslında şu bolmaýanyň sebebi näme üçin bilýärmi? Sezar Rim imperi däl wagty general bolan. Sezar ölýärem bilen daway mundan soň nemani Rimi imperiýa diýeli mundan soň başymyzda haty imperator diýeldi. Halkym näme üçin onu Sezara da şey diýmedik diýi. Bola şundan şey diýilýär bolýan ondan soň Sezar saladym etsi bolup galýar şo. Bu Sezar saladyň gelip çykyş barada bir zatlar bilýäniňiz barmy? Sebäbi biz geçenki gepleşigimizde nahar barada urlaşamyzda Napoleonyň nädip döreýişini gurlaşdyk. Sezar barada eline bir neme barmy? Danny. Sezar men eşitişime bilemok ýalňyşam bolup biler bolen. Bir gün ýadap urşdan gelýär. Soň aýalama ýoralar bilen oturup gelen, oturuşykda. Gelýär o öýde de nahar ýok. Onsoň aýalama aýtdy, illeň diýe adam nahar özü pişirip ýemiş diýe. Men inniden soň aýallaň hakyny gorajak diýe, şoň üçin indi men öýde nahar etjek gelýär. Türk eken maň aýal türkmi? O doğru bilemek Türkler bahamka. Garasoň Sezarym gitýärde, gajaýda näme bolsa dowrap, garyp iýe. Ana şondan soň şoňa ady Sezar salat bolup galýar. Men eşitden hekaýam şol ýöne ýalňyşam bolup biler, siz hem eşitdiňiz dogrusy bolsa aýdyň bizem öwreneli. Dogry maglumat bolup biler. Men ýöne eşitdenim bol näme? Şo nan nan ýapýan eken aýaly. Onsoň o murşo gidýän döwürlerini nan alyp gaýdyp gatatdyr nany. Şonu dograp bir zatlarla garşdyryp ýenden soň şol Sezar salat bolup galypdyr diýip eşitdim men eşitdimde. Oza gladiatorlar ýemeýär o salatdan. Gladiatorlar ýeňsi ýa ýeňilsi ýanok. Gladiatorlar ýemese ýal salat däl ol. İçinde gaty nan var. Onuň näme şol otuň ady? Näme kelemiň bir görnüşi däl? Kelemiň bir görnüşi var. Adajygam mayonez var. Ol gladiatorlaryň markaýyn güýji ýetdi ony ýemene. Şo gladiatorlaryň kantinine şolan ba.
Bir ara neme ama bu çörün arasına et doyup berýärler. Aha. Nemeden bu eti pişirýärler, çörün arasında koyup berýärler. Bir şol we bir sezar salat we. Şol ikisinden alıp arken miwilärken gladiatorlar. Inni ataşaryp besen Rim diýdiň ola bu tot diýdiň näil olay Rim'in ýagdaýy. Rim'in ýagdaýy şu Mourinho diýip, Jose Mourinho diýip Portugaliýaly bir trener gelkiden bäri Rim edenen ýerden galdyr bilen ok. Şondan soň bulaşdy. Ondan bu näme barada näme pikir edýäň? 3-5 sistema barada näme pikir edýäň? Rim imperiýasyna gelişýär, şol 3-5 sistema. Gaty defans däme, on ýer güýçli näme bolsaň birazjyk atak oýnaýjaň ýaly. Rim'in asıl nemesi 4-4-2. Şol gadymy Rim döwründe de tuvalada girenlerine 4-4-2 oturýan ekenna. Şondan galan asıl taktikalar şol. Ýöne şon ütgödüp başlandan bäri kän şolar nemetip bilen ok, oýnap bilen ok. Näle oynap bilen 2006-da Italiýa boldy da çempion. Ýewrançalar aldy. Italiýa çempion boldy diýmek Rim bir zat etdi diýmek. Roman gurrun etjesa. Şu Roma'daky şol neme möjüň şekli bar, şolam neme şu Rim'in gurulşuna kelki ama şarypaň aýdyp bilen hekaýet bilen baglanşykly. Şeýlem ba. Şu bizdäki görolýaňam şoňa meňne şekaýaty bar dämi? Göroldy bir geçi emdirýär. Halipalar şu neme diýdiňiz, sezar diýdiňiz bolan şu döwürdäki neme bar, töwrekdäki urşýalara bir taryhy, bir kino bardy, Asterix, Obelix diýem. Ol taryhy kino, şol hakyky bolan waka, Sezar Galyalılar bilen urşýar şonda. Ýöne Galyalılarda dam bir tane güçük, bir tane hora olan, bir tane miyaman daýaw, bir tane adamma. Şol üçsünün hakyky bolan wakasy. Bir tane garry baba we bu garry babadam go unaş pişirýär ekeni. Şoň pişiren ajylja unaşy bilen Rimlilere garşy söwüşýär ýanky ikisi. Şol unaşmy şol neme içýän zatlary. Hawa nemäniň Obelix neme gaçypdyr diýär, gadana gaçypdyr diýär. Şu unaş gadana gaçan üçin şol ýa güýçli mysal üçin. Asterix soňra şu unaşdan iýmeli, ýoksam şol ýa güýçli bolan nokta. On men 4-5 nemesini gördüm. Näme diýler şoňa? Dokumentarysini gördüm. Şu taýus kuşunyň beýnine nädýän ekeller şorban, näme gurrun dogrumy? Unaşa taýus kuşunyň beýnine oşupdyrlarmy? Taus ýani gyzyň ady bolýar däme, näme urun etdi? Akşalyka. Gyzlara diýilýär da kuşum diýip taýam. Onu beýnine oşup bolmada. Ýöne gyzlarda kän ýogum däme? Nämesini ýa taýda? Diýmek, olaryň lüks nahaşa bolmaly da. Şu taýda bar, meselem unaş içip gowy burşlap içýän bolmaly bilýärmi? Bir unaşy bir burşlap içýän ol, senem bir garşyňa gelende ýumrajak ýalyk bolýar. Isverdiňmi şonda murtu toglan gidýär unaş içýär bolan ýankynyň murtu toglanýar göne. Men ýöne unaş istem baş içim toglan ýa murtum derler. Gataja düşsem. Diýmek sen neme däl? Yo, şol aşyny özüň kesýän nälesindir, geçen spagetti zat diýip oturdun da onu zat goşsaň bolman ol. O güýjü berip bilmeýär. Doğru. Garat Sezar diýilse şo kellämeýär ýa bir neme ma şol müsürde bir aýal bilen öýlenýär, Sezarmy? Men şo gören dokumentarimde şon ýaly. Müsürde bir aýal ýani Kleopatra dämi? Hawa Kleopatra bilen öýlenýär diýdi. Ya, o ýerde sulutçylar ýaly bolýar dämi? Sezar karaçy Pompey bilen oňuşmaýar. Ikisem güýçli serkerde bolan. Ondan Pompey Misir'e gaçyp gidýär. Adam Kleopatra şöyle braslar bolýar, başta Pompey bilen ýazyşýar, şoň Sezar ösürüp ýakýar, margaýdy diýär. Şoňa suçlar. Öýlenýärmi ýa gezýärmi akşalypa? Sen bir hil öýlenýärne garşy çykýan ýaly gezdilermi ýa? Kleopatra. Yok, edil tost maşgala urmaýarlar. Şonu bilýän. Ondan öňünü kem bilemok. Bulan neme Türk dilindäki pompa, onun Italiýadaky Pompey, şu Vesuv vulkany ýarlýar, onun adamlar aşagyna galýar, bir sürü neme daşlaşan adamlar, hatta şol üçsünün arasynda bir baglanşyk barmyka?
Türkiýedäki pompa diýeniň şol gapdalyndan gezilýän gyzaýdylanyk näme ol? Ha, o Yok, kleopatra o- bilen şol ikisiniň arasynda gatnaşykdan döredimi şo söz mysal üçin? Pompa diýäniň zapravkadaky neme däme? Bindin uýlandat. Şo İzmir taraplarına neme bolan, general bolan. Şo ýerlerine jogap beren. Pompey. Indi halipalar sonra ütkössä indi ýanky şu wagt biz iýul ýa-da ýul. Aha. Şol ýa Sezardan gelipdir näme diýä. Julius Caesar diýerler. Şo zat barada bilýäňiz barmy? Eger meselem Sezar bolmadyk bolsa ýula biz näme diýerdik kak? Şunu ýaly keneň. Men şu arada Ağustosam diýdi akşaman gowy gelin şu at. Aslında 10 tane ay var ekeni. Aňsatdyr 10 bilen hasap pesip etmeýän aňsat boljakdy. Ondan 10 tane ay var ekeni ýanky ondan August diýen bir tane Rim imperiýasy var ekeni. Ýanky aýlar ütgedi adam menne mundan öýlek 11-nji ay emma adam August diýär. Ay bu şey diye adamlarım sesini çıkarnak buna bağır ya. Onun bu ölüp gidiyor olan yani Sezar geliyor adam buna adı var kalendarda men adım ne için yok deyip oğlum iyi ulamış ya. Şöyle 12 tane ay oluyor da elimizde. Şöyle ben bulaş ya ayın kavir 31 idi kavir 30 idi. Onun fevralli bir ay var bile mok ne için kavir 28 hem olup betir. Katı bulaştırdılar. Karşı yıl Sezar bilen Ağustos'un eden zatlar sebepli. O şu ýerde bir zat bellek geçeýin ýalňyşlyk bolmasyn. Ama şalypaň aýdan hikaýatyna. Sezar ölýär, ondan soň August geçýär tagta. Ondan soňky baş imperatorlaryň hemmesine Sezar diýilýän bolýar. Şo güýçlük hepim şu Sezar bolasy gelen bolup şoňa balet edip, o soň olary meň adymym goýsun meselem. Aktýaorda näme? Şo da bir neme imperator. O soň dekabrda meňem adym bolsun, şey diýip hem. Sezarlaram garşmasyn. Yok sen yanlış yan biz hem 10 kay bolla sen 13-14-nji aya geçip otursyň. Yo ne wara edil ýanky ýerde bir taryh faktda bir ýalňyşlyk bar, ama şalypa sebäbi biziň diýen Julius Caesar'myz bara. August'dan öň ýaşap geçen ötýän bara sebäbi Sezar döwri ýa neme däl, imperatorlyk däl Rim. Soň August imperatorlyk neme diýär öýdän. Şonu bir da bam bilemok. Hawa. August 1-nji imperator Rim'in. Sezar ölünden soň taýam imperator. Taýam emmer Sezar alýa pahyr. Sezar salady mip şo ýerde ýok bolýan. Ondan August çykýarda bolu dawaý muny imperator edildi diýip şondan soň bolup gidýär. İşte demin neme Sezar adyny Sezar sözünün kökünü neme etdiňizde? Barmak bassaňyzdan bir zatda arada gurulşalyň. Täze nemeler Rimler döräpdir diýerler. Mysal üçin Sezar sözü ondan soň neme diýerler ikinci Rimden soň Türkler gelýärden Baswalya, ondan Fatih Sultan Mehmet diýen adama menniye Kaiser Rum diye näme terjümesi näme Rim'in täze Sezar diye olam özüne. Ondan soň Osmanlı diýen döwlet ýykylyp gidýärdi diye. Ondan soň orsetde bir çykýardan menniye Tsar diye olam şol Sezar sözünden gelýär. Hatta şoň üçin şol Orstoran guran imperiýasyna 3-nji Rim diýilýär. Indi şu näme bilen dowam etsek, şu 4-nji Rim barmy ýa-da Putin şu wagt intem 3-nji Rim'in başyndaky adammy? Sezar mı näme pikir edýäňiz? Men sar diýen adam kellesine awodokda kanakanmy bugdoýly awodok. Nemesi var da. Ha. Şol awada manysy näme karay? Ol neme da şol näme diýelim men şu toruň hökümdar diýen ýaly edil ýanka maşalypaň aýdan zatna bir da goşup biljek şu adam Sezar'ın neslinden ýaşaýan Türkiýanyň topraklaryna bir tane meşhur artist emma Şafak Sezar diýär şo. Şafak Sezar şoň neslinden gelýän adam şol. Ha, ondan sen wagty neme edip bilýär da claim atyp döwletiň başyna geçip biljek da anno.
Oşo Nesli dowam edýän bolsa. Ya o ýeri şeýle diýip mene bilýän. Osmanlyda bara möhür kimne bolsa Süleyman şodur diýer ha. O ýerde de awada kimne bolsa Sezar şodur dämi? O kinosunda da şo awada onu alýa bolýan, onuň soňky karol şo bolýar diýip ýadymda galypdyr meňe. Dogry. Anna Putinni awada görmedim, şoň üçin Sezar däliýjek bolýanmy? Putin'in saçı biraz kiçirekle azıcık össürse belki bolup bilir. Oň şu ava doktormaýa da saçyny bilýärmi? Bilemok ýöne men girýän bir yerlerde awada bamka diýen mene şonu. Sebäbi şu wagt Amerika şoň ernäki Sezar adyny aljak bolup şoňa garşy söwüşýär-de. Sebäbi Amerika özüni 4-nji Rim diýip oglan edesi gelýär. Onu neme näýlek bolýar? Ökde tarihçi we aýdymçy Ebru Gündeşiň aýdymy bara yakaryn Rimi de yakaryn. O haýsy döwlet gawat gelýär? Rim yakan adammy? Ol Rim diýen, diska diýen olaýmasyn ýa Ebru Gündeş. Ha, o maşynyň götüni pırlajak maýnysynda diýýär bolýar. Ha, Şamanyda da bolup biler sebäbi. Ebru Gündeş ol soňky nememka diýen, soňky başlardan. Maşynyň götü pırlamagam Rim ýakmakdyr, ol ýene Rim tarihde hakykatdan hem ýanan. Şeýlemi? Onam kimler ýakga bilýäňizmi? Sizin pikiriňizçe kimler ýak we geň görmersiňiz Rimi? Rimi Caligula ýaksa geň görmerin. Iň neme bir interesne. Ataş Halipa seň jogabyň näme? Rimi kim ýaksa geň görmersiň? Olar ýal goýurdy, kim ýaksa da geň görjek mene. Jumaş seň pikiriň barmy Rimi kimleň ýakanlygy barada? Men şol neme diýip eşitipdim bir şol samanlaşamana ýaltanyp bara şunu ýaky waýraýyna diýip ýaky ýanyny diýip eşitipdim bilen o ýalňyş bolsa. Wa bir gara şol buğday ekilen yeri, buğday ekilen ýeriň ýygyny otlajak bolýar da olam gapdalynak şu yerlere, maliýet taklara zatlara geçýär. Tutuş Rim şäheri ýanýa. Ýöne muny ýakanam Hristiýan eken diýerler. Ana Hristiýanlar ýakypdyr Rimi. Kimin döwrüne ýakylýar? Şol imperator Neron diýen adamyň döwrüne ýakylýar. Mana nämeden ýadyňyzda galyp biler? Bizden de şoglanlar kompýuterlanýan döwri Nero diýip bir programma bardy. Şonu biz disk ýakýardyk, şo ýadyňyzda düşýärmem. Aýdym geçirilýän işletdik, biz hem şonu olanýardyk. Hem aýdym geçirýänler bilýändir Nero diýen programma. Şo imperatoryň adyndan dören programma. Bir ara şäher diýen Rim otlaýar, beýlekem DVD-niň ýüzüni otlaýar. Yakan adam Hristiýan, ýani Hristiýan Ronaldomy? Şolardan biri diýerler, şolardan biri. Hristiýanlar Ataş Halipa sen şu ýerde olar ýaly gowy ýurt diýdiň. Nämesi gowy men düşünmedim. Öz ýurtlaryny özleri ýakyp biler. Ol ýalňyş bilen ýalanlar bol. O ýalňyş bilen ýakypdyrlar, atagym ýa aýtyp berdiler ha. Gowy ýurt bolmana şo wagtlar emme zat şo çykypdyr görýän. Ýol şolar tapypdyr. Ondan kalendar şolar tapypdyr. O kalend olar bolmadyk bolsa nädip meselem inniki birinji gün ýa plan aýyň planças diýmen nädip aýtjak ony. Ýene bir gün ýatýan, ýene şondan 30 gün ýatýan diýjekmi? Awırlaşyp bolmaýar da tapylmadyk bolsa. Yaman gowy ýere getirdiňiz da halipalar. Ol indi şol Rim'in injenerçiligi barada gurulşaýlyň şo kanalizasiýa diýä, ondan soň ýanky suw arklary getiripdirler, şähere suw getiripdirler da uzaklardan. Ondan soň ýanky Rim'in diýe beton, ýa şu adam şonu edip bilýän ýok diýä şo Berklikdäki betonlara. Şu adam diýär Rim meselem şähere da gitseň diýä öňkü döwrüň zat edilen zatlaryny görüp bolýar diýär da. Şol Rim'in betonyňda biziň owamyň ustasy şondan nemesine metas berkini edýär, oňam sarwa, oň ýürüt olanýan çagyly wa. Şu myt var, şu mytyň goşýan nemen mukdaryň gaty möhüm. Şu mytyny ýa köprek goşsaň ýa azrak goşsaň, ýam gaty köp zadyn berkligine köp täsir edýän eken. Şoň meselem ölçegi var da, ölçegini men ýadyma düşenokon, meselem bir halta simunda, iki haltak myti, iki haltak döýdän şo mytylay.
Son Çarjo galanna çağı beýlek hoşmamy? çağırlan. Çarjo çağı hoşmalmy ya? Çarjo çağı hoşlanok. Çarjo çağı bize goşamzakdy goýdýan, çağalyk döwrüm bolan soň ýadyma düşenok. Men bir jaýyň fundamentin uyamada gatnaşyp gördüm bolyn, şu wagtda ol ýadymda däl. Şoň şun gapyny satdy işlenmi odul? Yo, ol oňda kiçikliginden bäri nemede ussa bolan obada. Birazcık temaň daşragyna bolan näme üçin çarjo çağı urlanýar? Öz garawmadyň çägesini ulansaň bolanokmy gurulşykda? Yo, olan bolýan ýani şol çarjowlar gatdy görmesin diýip şolun köýün ulanýar etdiň. Bizden bir zat ulanyň zat diýip gatdy görýärler diýdi soň. Marin kerpiç zawadyndan kerpiç, lewawyň derýasyndan çäge. Duşok akala deşdi bolup gitýärmi? Şo çağılym duşokdan gelýär diýen. Her yerden bir zatlar, bir bina galdyrylanyny türkmen her yerden getirýär bir zatlar diýmek. Dogry. Rim ýol gurýar diýdiňiz, onda menem Rimiň ýene goşantlaryndan birini aýdym bilemek nähil garýanyňa. Amerikanlar köp ulanýandyr mil sözüni, mil. Mil diýmek, müň diýmek. Şo sözüň kökü aslında mil pas sözünden gelýär. Olam müň jut ädim. Bunu bu sistema zat üçin tapýarlar. Şol mil nemäniň goşunlary, Rimiň goşunlary her müň jut ädimden ölçýär ekenler, näçerek ýol geçenlerini, onuň günlük tezliklerini zatdan şo hasap bilen ýöredýänlikleri sebäpli. Şol nemäni ulanýarlarda birlik unit ulanýarlarda mil sözi şondan gelip çykýar. Bunam näme üçin Amerikanlar mil diýip ulanýar sebäbi özlerini Rim diýdirjek bolýarlar. Bir de Rim diýsinler zat diýen olup mil zat ulanan bolýarlar garaz. Men wara Rim hakda bir halamayan zatym bady. O da şo Rim alfabeti iki boldy da milem halamok. Kilometr waka hükman näle alta. Halarsın halamarsın ýene Rim diýilen döwlet tarihde bolupdyr. Köp ýerler basyp alypdyr. Suwly ýerlerde ýaşapdyrlar mysal üçin. Indi sen amaşalyp atyk goýulýaňna Rimiň ýagdaýyny bolýan. Şo döwür ýaşamak islermiň meselem sen şu wagt ökde tarih hakda bilýän amaşalypa däldi. Oktaýanna sen. Ne pikir edýän bolan mysal üçin Rimiň bir sezar bolmak islermidiň diýip sorasaň maňa. Awa. Şo arada da şuheli. Bolýa sezar nemetjek bolan men ýaly 5 etaş aşağı düşüp plan ýere gitmeliler. Hokman bir çapar wadyr şonu uradýanlar. Barynym gidip gelip. Ýöne men şu wagt öýümde kranda towlaýan bolan depemden suwakka. Men sezaryň şun ýalyk mümkinçilikleriniň barlygyny hiç pikir edemek. Olar şol kurşgada legeniň içinde ýunýam ka diýen 30 ýaşynda da. Yo, biram ottulen bir-birini urup baraň ennam ijat durýandyr baňadan çykandan soň. Yelpennedem şu ottule yelpeýärlerdem şolar. O ventilatorlar am ýok. Yo, ol şo kinoda hatda görýän tepesinden ottulen nemedip çalaja ırgynlatyp durýar, ol barmaýar oň şemaly. Ondan bir yelpemek goýmay. Gat yelpenýän nesleler molýa hakik. Şon biram bir zat öňsördiňizmi? Şol haçan sezar diýilenne hokman öňüne bir tarelkada üzüm dur. Ama üzüm diýen zadyň bir mövsümi zat ýokmy? Üzüm bizde güýze çykýar. Ýa-da sezarlar diýen güýze neme diýem ýaşapdyrmy? Şu kino olan köpüsü güýze düşürlen üçin olaýmasa? Yo, ondan Haçan bolsaň öňlerinde üzüm ma, başga miwe ýok. Neme Batyr Garamalinadan sargan olaýmy? Aýyňyz. Batyr Garamalinadan sargan. Öňlerinde Batyr Garamalinadan sargan olaýmy diýen. Aynen. Repay oynayar oldu la yo. Cumaş mesele Medine soňgurla. Öyle. Haçan Rim görýän bolan, Sezar görýän bolan öňünde bir çanyk üzüm ma. Şoňa sebäbi nämeka? Meňe pikirim bara Batyr Garamalinadan sargan olaýmasa, şonu tuğlama hemme miweler bar etken. Şonu 4 mevsim üzüm tapdyrýarmy? Awa.
Awa gışda da reklam etdiler şol hemme miwelemiz gelendir zat diýip. Biram şoň yegeni hatsan orsaň bir zat iyi oturýar, gutarana doýanam kana. Her reklamasyna bir miwe ýer ola. Ay men aşo köp görýän köp miweler eken istem açanagam bilinýär aşo batyryň işini görüp şundan ýeýteň diýen. İşemik köçükda. Ýöne näme aşo sezar näme has cool bolardy. Almy otursa däldi şu ata. Ha ni öňüne dowrak getirilmezek bolsa getirip hoş edik goýarlar da üzümem öňüne lay. Üç köşk boljak bolsaň ananas ýemeli. Şu wagt baýlar ananas ýe. Ha. Sen ananas her kim pul yetip alybilenok, alybilýänden hem şonu kesip ýemen akly çatanok köpsüniň. Ýok, kes. Ananas ýeýän adam bira baýdyr, biram zehinlidir. Berem pyçak oýlap tapylandan soň ýaşaýandyr. O wat pyçagam ýa Rim'in wat. Ya oy netdiňmi? Rim'de bolup geçen yaman ol bir waka wa pyçak diýdiňiz ana. Hemen bir daha aýdyp beräýin, ýanky näme goşup amaşalyp soň sen nemesen. İlk sen aýt Cumaş Halipam sen aýt. Ýanky aýdan zadyňyz bilen baglanşykly näme ýen bolsa diýäniň eger ýanky sezar kä diýen bolsa bara kellesi işläp özüni öldürtmädi. Bilýärmi? Şol kä diýmediği üçin kellesi işlemän özüni öldürtdirdi. Ha kədinem nähil edip servis etsinler. Neme var bir problema var. Üzüm yanında bıçak olmasa da iyip bolýar. Alma diýilýänleri kesmeli, kädi diýilýänleri kesmeli. Sezar ömründe bir jegedek ýanyna bıçak boljak bir miwe ýedipdir. Bunu haripdir. Onun adam ýanky Brutus diýip bir tane nemesi kömekçisi ýankyny bıçaklaýar. Ondan başkalarım eline ýanky bıçaklanıp duranyny görýärdi Sezaryň. Başkalarym gelip bıçaklaýar. Ondan Sezar ýanky Brutus diýenden garaşany okenne bıçaklanma olyn. Şo taýda senem Brutus diýipdir. Şeýdip tarihe geçen Sezar diýilýän adam. Brutus diýen şoň daşkynrak garnaşan bolýar dämi? Mümkin o arada bilem okuynasak da. Yani adam da tarihinde şöyle garaşılmadık adamdan gelen napeden yani ingo düşündüren sözlem. Senem mi Brutus ya da senem mi Akş sen var beytmäýda diýen ýaly bir palçygaly. Yo meň eşitişime şol daşkynrak garnaşlar bolýardy. Nemeň sygyrlary meň eňgeresine ýerýär. Sezaryň sygyrlary Brutus'un engeresine ýere olam gaharna barıp öldürýär diýip eşitdim mene. Sygyr öldürýär. O deşteni kaýalamda. Sygyr öldürýär diýip eşitdiňmi? Ýok, şoň eýesini nemeni Sezar barıp öldürýär. Ay ondan öňem giritdir da bir kızık ay duýdurtdur. Sygyrlaň inni giýräýse zat diýip. Käşiri otur şoň bir videosy var. O da goňşularyny da mellege attyň, sygyryň goýberme diýjek bolýar diýendirler ýany. Her kim özüne görä. Problem diýendir da. Şonda näme diýär ýene bir gezek. Planda diýäýsen näme diýäýsen diýämi? Şo käşri oturka. Şol nemede oturan. Şol oturana Brutus, neme kameraly oturan tanamak ýöne. Kameraly oturan kim ka? Bilemem bar neme Caligula diýdara ýa ýaşwat Caligulaň patsan wagty. Kameraly oturan Caligula ola möçük durýar da. Kameraly oturka. Caligula diýdiňiz bolýan. Nemen temany şoňa getirsem bolýar Caligula diýilýän bir hili neme kenna dadaňdan keypediýat diýerler ha. Şonu ýalyk meselem ay Rim'de bar girme diýýär zat diýär. Caligulanyň beýleki Sezarlardan ilk köşük tarapy diňe nary ýer ekeni. Garragalan nary başga zat miwe bolanok diýär. Yo kwartirasy meşhur şo Rim'de. Madama şo olanlar kalyan çekmeni zady üçde şoň neme Caligulaň kwartirasyny işleýän eken na. Madama barsan gyzly zatly diýär da şo kwartiralay. Dogry Caligulaň meňe bilýän tarap men bular bilemokdum. Men bilýän tarapym keldirýär eken näken taş çykana eken ölen. Oturşanlaryň kim bilerim taçyny tertirýän eken şoň ýanyna baryp oturşak odan tirkeşek odan taçyny terlem bolmaly. Ana bilen men üçin täze neme boldy da. Täze dan. Awa şu Türkler ýokmy gana Türkler ona bir taç çekilýän bir adam tapardy bolen. Caligulaň waty kyn bolupdyr şonu.
Doğru. Edil o vaatlar Türkler nemededir? Orta Azya toğraplarındadır entek. Onun Rim bilen nemeni Hristiyanlar ayretin gurlaşıp bolanok. Şolar var arada da gurlaşayalın mı? Rim'in dini nememi Hristiyançylyk bolanmy? Yok, belli bir vadeçellik Hristiyançılık bolmadık. Hatta yankı Neron diýilen zat Rimi yakka adam soňam Hristiyanlar etdi şunlayıp köp Hristiyanlar öldürýär. Hatta şonda Hristiyanlaryň peýgamberini basdyrýar diýen şonda Rimliler. Hristiyanlar doğran notayda Ors meçide madır Hristiyanlar yaşan olsa? Rimde Ors meçitler bar diýip bilýän. Hatta Rime Mikavelniýada Ors meçidin üstünde oňşanoklar. Ors meçidin üstünde krestik vardır. Ha. Bir diýä şon krestigi diýä 40 ýaş uradys giş golmalýa ýok beýle hem neme bolmalýa. Gün krestik golmaly şeýle bir bilen dawalaşýarlar. Rimi ikiye bölýärler. Şeýdip bir Rimara şu atki Rim şäherinde bolýar. Beýleki Rimem şu atki İstanbul şäherinde bolýar. Oňuşmadylar İstanbul'a gaýdýarlarmy? Hawa yankı kresting üstüne oňşanoklardan ikiye bölýärler bolýar diýe. Her kim öz neme ýurduny gorsun, öz üstüne krestigini ulanyp biler diýip. Yer giýiň şeýldämi? Atyň ýarata gidip guru bermeli. Hawa ýollar açyk, awtoban we neme Rim'in ýolları da. Ondan isän ýerlerine gidip isän zatlaryny gurup aýlanyp berler. Rim arada gurlaşsak, gladiatorlar gurlaşmaýana geçse bir hilek gor. Şo döwrüň näme diýeli? Bir adamlaryň bir görüp bir neme diýen ýerde, üşüýän ýere, ýa-da diýen ýere hali. Başga üşülýän ýerlere magdatyk bolýany. Şo adamlar uruşýan eken gladiatorlar, olar barada da gurlaşaýalyň. Şolar çesini uruşup durmay adin madina çykýarlarmy ýa talpada adam bolýarmy? Ya dina çykýa. Ýöne şo bir-birini gulawny elle diýip başlaýan eken uruşlar. Gulawny elle da. Öňünden gep beretýär ekenlermi? Ejeňe sökdi da at diýip. Şol zatlar gaziýet şo Rim döwrüne çykan eken şo nimeň gladiatorlaryň şody kim kimini urşagy, kim hakda näme diýjegi diýwara ýazylýan eken şolaň döwründe. Ona şu gladiator 2 diýen kinoda çykdy, gatga düşülen eken şoda. Hakda da gurlaşalýan. Gladiator 2 diýen kinony gow diýen adam bilen kino mene gurlaşak ýaly. Men gladiator 1 diýen kinony gördüm. Şonda gladiatorlar bardy. Köpler görendimde. Eger bir gladiator ýeňse, şondan soň gitmelem nemede orulmadyk buğday bardyr, ýetişip barýan. Ýetişen ormana taýin buğdaýyň içinde şeýdi ýöremeli. Arkasyndan hem şo gladiatoryň saz çalmaly. Indi bärde montajda nesip bolsa ataşalyp hem o sazy goýup berer. Şol nemesi gaty möhüm. Eger ýeňýän bolsaň seni bir san portretler uratýarlardan ýöretýärler şoň içinde. Adam özüňi hüňlenip berýär maşalyp. Gina fagam saz çalýar mokmen aýrym bilen. Haýsy gladiator kinoň sazymy? Hawa kinoň saz däl şol hemme gladiatorlar hem şo saz bilen ýöretdirler. Sen kinoda kinoň saz diýip Ýöredip dur diýeniň barp mellekde ýöredip öýdün alyp gaýtdylarmy? Hawa sen ýeňdiň berekella diýerler. Ondan ýöreýän iki adım öňe ýa-da neme ýalyk pikret toýdan düşürýärler bilýärmi? Gelin aldyjamy? Yok, video düşürýärler, ýetginjekler näme diýilýär oňa? Love story diýerlermi näme? Söýüw Love hekaýesy. story, hawa love story ýalyk bir zat bolam şonu ýeňdi, söwüşi gladiatorlaryň ýeňiş storiesy şoňa goýmak üçin düşürýärler. Soň pristavkada zatda görýändirler onu ýşanypdylar. Hawa pristavkada ýanky açylışda neme buğdaýyň içinden ýöreýär ýanky saz bilen, ondan soň ýyzy gelýär. Ýaşyllar sowun dowrap otyr, dowrama. Soň oňundan neme ýazgyda näme ýazýarlar meselem planyň ýaglyk daňdysy zat diýip ýazylýar videoňda. Şoňa näme ýazýarlar gladiatorlaryň? Gladiatoryň ýörüşi diýip. Ýöne meselem aýdal gladiatoryň ady amaş bolsa amaşyň mellek görüşi diýip goýarlar, näme goýarlar? Mümkin şoňarak diýip gözeňe ýetirip bilersiňiz. Ondan ýaşyllar sowun dowrap otyr, gutlady, ondan näme uratdylar, töwretdilerden bir gruppan uratdylar söwüşe. Ondan agşamam koleziýuma çağırylýar hemme kişi. Çakylyk var.
kolezyumda da akşam ondan Akşam toy, ha? Savaşwa. Akşam toy diýen ýaly hawa savaş da şon ýaly 3 bölüm. O taýdadam adil urşýalar diýip bilýän mene. Şo urşonno wara diýe, meselem urşuş piň gidýär. Şo birinji bolany diýe ömrü boýu diýe iýjek dadyny berýän ekenler. Bilýärmi? Yani kendi atkadan yana kendine. Yani ikinci olan hiç saat yok diye. Al ikinci olan baribir ölen okmy? Yo hem ölün ama ölmän galyanlar bara. Olam diye şu taýyn diye şeşer taşlak gaýtmaly ya utonjundan diye taşlak gaýdýar diye başga ýere göçüp gidýän eken. Ha, eli bilen dislike koysa şol öldüýdi bolýar ha. Köpsüne amt edip bara meni öldür bat diýenler bar eken. Şol öldürmez güldürmez bir söz bar ha, şu taýdan gelip çykan. Jigim ölmez gülmez edip taşlar näde atýarlar, şondan gelip çykan şu atlar. Şonu ýaly diýen ekenler. Aýan öldürse de bolar bolýan ýa-da şu ýanky videosuna gladiatoryň ýöreşi diýen videoda goýsalar şu öldüren ýerine. Hada aksiýonly bolup biler eken. Biljek. Ya şol videoda meselem inni opş düşürilýän zatlar bolýar da Love Store'da şu günler. Şo döwürlerim şo nemeler bolýar, standartlar bolýar meselem geçenki sanymyzda köne türkmen klipliň standartlaryny aýtdyk. Bir list gaçyrýar. Ondan şonu 2 bolup alýarlar, şo köp nemede duş gelýär. Ondan inni şu gladiatorlaryň adam neme bolmaly başda şo ýörep barýarlar, bir-birine gözü düşýär ikisiniň. Ondan bir golowyny ellejek bolýar. Şo zatlar bilen başlaýan bolmaly video. Hemmesiniň kılay. Hemmesinde şo golow ellemek diýilen zat baý bolsa. Edil golow ellenip başlanok aslynda gep batnadyp başlanýar. Ondan kim bile kimin urşona bir nemedilen soň, belli bolan soň bir gruppa daýdan uradýarlar, ellerine saçak alyp gidýär bular. Ondan bizi ýa siziň diýe gladiator. Ýetimiz welekkelik diýip barýarlar däm? Ha, o siziň gladiatoryňyz bilen ýa biziň gladiatorymyz diýe urşduraýsak diýerler. Ondan şo taýda kim ýeňiçi bolsa nämança barada bir neme geçýär. Galyň ýadylar diýenler. Üstüne uzun sany plança altın, aşağına plança koyun vermeli, ol bollayıp şoňa edip ýazalýar hemmesi. Şöýdi ondan neme diýär, ýa-da gep batnatýarlar, gep batnatýar, aýsan ejeňe söýdi, ol bollayıp gowga harlanan soňam urşun güni belli edilýär, bir neme komissiýa tarapyndan ýürüýdi. Nemeň daşyna goýýarlar, ýa-da akşalyp aýtdy. Kolezyumyň daşyna ýazýarlar, aýyň plançasyna plany bilen planynyň urşu bardyr. Hemmeňizi toy akşamda garaşýas diýenler gözüňizde ýetirin, şoňa edip ýazylan çaklyk. Nu bundan soň ýanky hemme zatlar gürleşildi, zat etdi, ondan gidýärler bilelikde, hersin aýratyn şol buğdaýyň içinde ýöretýärler. Buğdaýym şol gaty möhüm, gamyşly zat bolmalylar. Arassa buğdaý meýdan bolmaly. Hatda biz watanda görkezilýändir, mesela üçin orok başlamanka. Şon ýaly altın söwrenkli buğdaý meýdançada düşmeli. Onam gamışda at boz özüň arasalara däl eşildem gylçyň bilen. Gamış aýryp berdim. Onçasyn bilemok, onam façyn o tarap meň üçin gazaply. Çyndanam gladiatorlaryň öz arasalan dälim kadip pikir edýän sebäbi owaň ýaş olanlar bat nemetmäne hyzmat etmäne gelen. O atlar goňşuçylygam ölmän üçin arassa buğday meýdanyna ikisine aýratyn işte ýanky Laos dersin düşürýärler ýa-da ýöreş şekaýasyny. Ondan akşam boýba. Halipalar Rim'in var adamda da goşanlar var da pikirlenä. Gürleşäliň azyk. Gürleşäliň. Men köprak gürledim edýän, men Rim'i gaty öwdüm. Menne biraz sizem Rim näme goşantoş biler adamlar üçin aýdyp berseňiz. Esasy neme diýär, meselem şu wagtky adamlaryň ulanýan hukuk sistemasynyň hem nemesi dören ýer diýerler da, atalary şo taý diýerler. O zatlar wa ýanky köprü, beton, ýani injenerçilik urna gürleşdik ýöne adamy eýleki ykdysady urdan, ondan soň şo nalog sistemasy bolsun ýa-da ýanky hukuk sistemasy bolsun. Olar babatda näil goşantlar goşdular. Ataş şalipam, akşalipam siziň diýmek istediňiz zatlaryňyz barmy? Ay maňa bara şu ýolum gyzykly däl belek istemasam men Rim oýlap tapan zatlaryndan
geýilýän geyimleri bara Toms geymäge ýaman oňaýlda. Adýaly daşyna ağa adýaly prostim pata diýeni dolak gedýärler. Mene Rim açlarından iň gowy görýän zadym şol. Ondan biram zat şu ýanky tawus kuşy ýaly, tawus kuşynyň beýnini ýalar diýe. Şo gowy bolup biler diýip intek barlak görmedim. Şol ikisini men haladym. Şu ataçelli. Halamadım Doğru. ama ay Rim'in alfabeti biram nämesi diýdim. İkincisi ýadyma düşmedi ona maýda. Şo neme diýdiň ödýän? 5-3-2 sisteme diýdiň ödýän futbol Awo. gaty Awo. ýoş oynýarlar diýip. Rim'in alfabeti diýen zadyňa men düşünmedim la hiç şeýle sanlar, ulan ýaz pidon asyrdat ýadan alfabeti. Sanlar bize X 20 diýjek bol 2 san X goýýar. 20'dir tara sen aýlar oýlap tapan näme X diýip oturmada şonu meselemler. Doğru. Doğru. Cuma şalyp men hukuk sistemesi diýdiň, hawa şu wagt kullanýan hukuk sistemimiz köpçe Rimden gelýär. Ýöne birazjyk neme mamka diýen, geňderdenli ýokmu ka diýen Rim hukuk sistemesinde menem okulýan täbäbi gördüm. O taýda maşgalanyň iň uly erkeğiniň sözü geçýär hemme ýerde de. Hemme miras hem şoňa değişli, hemme söz hakam şoňa değişli. Haçin kan gowy däl bu ka diýenne? Ýok o maşgalan ulsa bolsaň gowa. Ýok, Maşgalan ulsa bolsa, näme onna nememi? Morsun gürjüsi boljakmy kiçi bolsaň? Ey oňa. Ýok, şu tarapdan seredýärler onu tarihte hiç zat bir neme däl la. Gaty gowy zat diýip öp boljak bir zat däl la. Käbir zatlaryň başlanýança meselem Gerodot tarih barada meselem Gerodot bir topar ýalan zatlar ýazdyr bolýany. İlkinji ýazan adam bolan üçin tarihiň atasy ýazsa bilýärmi? Şonu ýalat bir zat kellesine gelen şolar da. Ondan şol kämilleşdirilen bolsa ýene şolar atasy diýip atak etýärler. Hukuk diýilen zat ilk şolan kellesine gelipdir diýen da onu. Şoň üçin biz şolara hormat goýmaly, sag bolsun aýtmaly. Men bilemok. Halipalar şu attara ben size şu neme çağırjakda. Mesela açık ýok deperakten seretmäge. Şu döwürler inni şu at biziň eramyzdan 47-nji ýyllardan başlap biziň eramyzdan soňky 150-nji ýyllara çylar aralyk gürleşdik da. Şu döwürlerim bu tarap biziň geografiýamyzda Merkez Aziýa töweregine onuň İranyň töwereklerine sasanlar bar eken. Onu al, onu ýok atdan daway eriňdak ýerden tur boldy gittik söwüşe şey dilip berilýän döwür. Ölen olar aňarda gladiatorlar uruşdurup, buğdaýda syomka etip ýa. Indi şury nähillek zat etip bolar. Olary şu meslege erten näme boldyka? Şunu ýatdan çykarýan sen akşalypa velayetler integem söwüşýär velayetler integem uly imperiýanyň ýerine şonu ösdürjek bolup bolýar. Onuň paýtagtda bir gruppa şolar gladiatorlar bilen söwüşýär, üzümýär, zat edýär. Birazjyk şol ikisiniň kan tapadyny näme göreliň. Yo adam zadyň bir näme diýeli özüni bir zada güýmenmeli olaram. Bir ýerde turşdurýarlar, bir ýerde horoz urşdurýarlar, bir ýerde adam urşdurýarlar. Näme da görýärler bir zat tapmaly. Halipalar näme? Indi Rim'in bara çöküşünäk iň ul sebäpler barada da gürleşip ýoş diýini bereliň şu nämänem temany. Doğru, gürleşeliň Rim'in çöküşini. Men bir gruppa adam ýene günäläsim gelýär. Ýöne ilki ataş bilen akşyň pikirini alaýyn. Soň men özüm näme etjek? Kimiň ziýan ýetirenini, kimiň sebäp bolanlygy şu Rim'in çökmegine. Men doly nemem ýok, maglumatym ýokgun. Köp ýurduň çöküşine gyzlar günäkärda. Onsoň Rim'inkide dem şoraýarak bir zat bolup geçdim ka diýip pikir edýän. Hekaýasyny bilýändiňiz bolsa häzir hemmemiz öwreneriz. Şu hekaýa bilen nemäniň hekaýasy bir-birine baglanşykdymy? Juma şalypa Troy
Troya. Troy diýen nemedämi? Koko şokolat bar. Ýok. Taş şokolatly koko. Birinin gyýydyna alyp gatça, onuň aralaryna şey diýen söwüş çykýar. O atlı hikayemi? Hawa atly, Atlyň içine mi diýerler? Aýdylar, şol Rimde bolup geçen bolsa, ona şo taýda dameýem aýal gyzlaryň neme eden goşandy da tariha şolan mysal üçin. Şo arada gurlaşan mesele açyk. Ýol alyp gaçan soň töwerläge den oklarmy? Töwerläge den oklardan gön ellerine pil paltalyalardan çözüşe diýerler. Yo aslında başta töwerläge gidipdirler bolşa ýanyna alyp giden ýaşullar ule bile urup görtdirler ha. Ondan soň käzdim. Ha şuňa bagyşlanyp nemäň bir zat wa? Azadoralyň bir klip wadyr. Ýadyňa düşen bolsa. Bir ýaşulyny sawçylygy berýär, töwerläge berýär. Neme dip suw sep diýen aýdym bar. Kok goýberýär. Suw sepip pladet urup. Şolam şo Rime başlanan aslında. Vi Rim diýende şo Troy wakasyna başlanan eken. Ýerde açyk kiçijik bir düzeltme deýin, halipalar. Troya var Grekleriň mitolojisi biziň eramyzdan öňkü 1200-nji ýyllarda bolýar. Rim bolsa biziň eramyzdan 0-njy ýyllara ýakyn arada bir 1200 ýyl tapawut var. Ama şalipa çala ýalňyşdyr da onu şeýle. Şalipa başla diýmeli bolýar. Birinji ýerek bolan için men başla diýjek ya. Müngeliň hissat. O wagtdynyň hädiýende geçýär diýer. Ýaňýalykda birinji klasa gidip bara nemedi 5 ýyl bu ýolga gaýdanda urulmaz. Müngel ýalňyşdyr diýip ol adamyň tarih barada bilýän zatlaryny kemter garap bolmaz. Birinciden siz bärde men müngel garar mesele diýäňiz. Oňa däl esas seretmeleriňiz aýal gyzlaryň tarihte eden goşandy. Men Kleopatrany aýdyp berdim size. Men size Troy wakasyny aýdyp berip oturýan, şerde men müngeljik ýalňyşdym diýip beýtmen. Hawa. Doğru bolýar. Ýöne çok şunnäki iň uly sebäp o dälmi kadýan men aýtýanym. Şol wara guron döwletlerini wara. Kän bir köne topragyň üstüne gurmandylar bilýärmi? Yeri ber koturmandyr diýjek. Yeri ber koturmady üçin çok könröýt pikir edýän mene. Başta on su tutmadylarmy, su görmedilermi, ýurt ýer galdyran soň. Şo gassana bırak bir kilyň içinde gurdular. Öýden aslında ýurt ýer galdyryp bir gow suwaryp bir 2-3 ýyl saklasan gow bolýar da bilýän, berk bolýar. Ya da ýoň wara meselen goýulan gaz neme gazylan goýu wadyr aşagyna howuz wadyr şonu bir da galan olaýma soňsaň oň üçin gum bilen dolurýan bolyn bolanok da bilýärmi? Doğru. Bram zeýelene bolma mümkin. Zeýelse de şoňa çökürýär. Şular ýaly sebäbim bar, halipalar. Meselen bir zatda ýeňilseň şahmatda ýa-da zat başga oýunlarda diýilýär. Ýeňilmegiň seňgünäň nädi? Men gaty güýçlüdüm diýär, meselen. Käwat seňgünäň bolanok ýeňilmek garşyňda gaty güýçlü bolýar. Şo döwrem zatlaram Rimiň dargamagyna çökmegine iň köp goşantlaryň birim hunlar demeden hunlaryň biziň atalarymyz bolýar da. Hunlaryň çözüşüm şoň ýeňilmegine neme diýär? Biz gaty güýçlüdük. Başga ilagy ýok diýen. Rim. O hundarlar Nuh dämi da? Biz Nuh peýgamberden gaýtýas diýenmiz dämi? Yo, bu gaýtýan zat ol beýbarsat döwür wara hunlar. Bu ýerde 20 ýyllyk ýalňyşy da gitdi. Diýeni ýok. Hunam şo hunlardan ýap çykan mahun. O bolup biler. Hun södem şolardan gelip çykan biri hun wörtdirdan geň berip hun nitdirdi şondan soň nemeden. Jemläliň onu ýoş. Dur iňe sebäb aýtmadyga, iňe sebäb men aýdyp berjek iň soňunda diýdim. Men bärde çökünçi näme şol? Ýa-ki ýurt ýer meselesi däl ha, başga sebäb bar. O diňe sebäplerinden biri. Bir sebäpine goňşusy hunlar diýe günne gelip goňşu plan zat beräýär, goňşu plan zadyň mamy diýip sorar. Goňşusy diýen on bar, men kiçijek bir zat dinleýijilerime dedim.
geljekki ýakyn wagtda plan jaý salasy gelýän bolsa bir kiçirek sapak biziň goňşymyz her kim ýurt yer galdyranna beýleklerden ýokarda etip galdyrýar jaý plan jaý guran wagty. Çökönne deň bolar ýalypda bolyn biziň bir goňşymyz şo galdyranna dogry galdyrmandyr bolyn. Şu at ýaşsat ýagana tutuş köçäň şolaň işi hakka. Şoňa ara ökman go galdyryň ýokarsyna onuň ýurt ýeriňiz beýik edip galdyryň. Biram şo suw tutuň ökmanna. Jaý guramyzda howluk malyň, döwlet guramyzda da howluk malyň, imperiýa guramyzda da howluk malyň. Inni men pikirimçe Hristiýanlar ýykdymy diýen Rimi. Şonu aýdaýjakdym inni isteseň juma şalypa jemläp bilersiň ýa-da başga soragyň bolsa soragyň bilersiň. Näme üçin ýykdy diýeniň padnoşka berýärmi? Şoňarrak bir zat etdi diýseňem boljak hawa Hristiýanlar geldi-däm. Olaň hukuk sistemasyny kabul etmediler mysal üçin. Gülýän hukuk sistemasy bar, iňuly erkek maşgala iňuly erkegi hemme zadyň iýesi diýen sistemasy bar. Bilen Hristiýanlar geldi-däm ay ýok adam kärçilik, ol bul ýa-da. Yo iňuly ýaşa seretýärler, boýa seretýärlermi? Ingarry diýse kasy ýaşa seretýärler. Dogry. Neme tomoşaçylarymyzam öwrenendirni Rim barada nemelerini inniki bölümlerde netip bolsa başga güýçli döwletler barada da gurulşýarys. Sag bolmagyna sagman oturuň. Tomoşaçylarymyza inni şo ýapyl otyka men bir maslahat berýin. Ýanky iň başda aýdanym 5-nji sınıf bilen gadim dünýä taryh kitaby. Biram nemäniň gladiator diýen kinony hökman görüň. Mene maslahat. Şo kitapda bir goşky ýalykda eger sen Rimi görmedik bolsaň diýip şonu tap bolýam karay. Men bu kitapda Altar görüp bilen derrewjuk altardım. Eger sen paşýan her haýsy bir goşky ýok bu kitabyň içinde. Ýöne goşky wam şo Rim barada aýdanna. Rim barada aýdanna goşky men gawat gelmedim dogrusy. Düşündim onu başka yerden ýadyma düşýändir. Biram iň esas zady gurulşmadyk. Rim diýen döwlet kartada nirde ýerleşýär? Şonam bir gysgaça jemläliň. Gaty aýratdyram. Ýerine meselem neme bolmam. Yo esas düýü Italiýadam şu wagtky Italiýa. Yo düýü şo taýda gidip bara Misir öçendegi ýa-da bir tarapy. Aňarsa wapşe beýlek dege. O tarapy beýlek dege diýipdim. Hiç ýeriň adyny aýtmam. Gara sol orta ýer deňiziniň gralaryna ýaşapdyrlar da. Hiç deňizden uzaklaşa nimendirler. Hawa Beýik Britaniýanyň zonasyna birinji hüjüm eden döwletem Rimdir. Bu da menden soňky neme maglumat bolsun. Inniki bölümlerde de netip bolsa adam zadyň öz üçindäki peýda getiren zatlar gurulşýarys. Sag bolun, sagman ýazyň. Sag bolun. Sag bolun. Sag bolun.